Mehriban adamlar. Yurdumuzdaky we dünýädäki täzelikler bilen tanışdyrýan Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleri. Hepdäniň täzelikleriniň şu sanyny. Türkmenistanda bütün dünýä saglyk güni bellenildi. Türkmenistanyň prezidenti Marwalaýetyň ýolatyň etrawyny täze şäherçäniň düýbüni tutmak dawarasyna we Aşgabat Türkmenawat ýokary tezlik awtomobil ýolunyň Mar Türkmenawat böleginiň açylyş dawarasyna gatnaşdy. Ministrler kabinetiniň göçme mejlisi geçirildi we beýlik habarlar. 4 aprelde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Arkadaş şäherine iş taparyny amala aşyrdy. İş taparynyň başynda Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanyguly Berdimuhammedow adyna gowanarlygy mätäş çağalary hemayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznatynyň vitse-prezidentleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Hemde Arkadaş şäheriniň guruluşynyň ikinji tapgyryna bina edilýän binalaryň guruluşy bilen tanışdy. Şeýle hem bu ýerde Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadaş şäheriniň guruluşy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Orazowyň we Arkadaş şäheriniň häkimi Mehmedowyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. 6 aprelde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwatary Taňrogly Atahallaýewiň hemde welaýet häkimleriniň gatnaşmagyna sany ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Welaýetleriň häkimleri dowam edýän mewsumlaryň owa hojalyk işleri, şeýle hem şu ýyl açylyp ulanylmaga berilmegi meýilleşdirilýän medeni durmuş we önümçülük maksatly desgalardaky guruluş işleriň barşy barada hasawatlar berdiler. Bellenilşi ýaly buğday ekilen meýdanlarda ýygy işler alınıp barlýar. Şeýle hem gowaça ekşi dowam edýär. Ekrançylyk meýdanlaryna ýazlyk ekinlerini ekmek hemde bu ekinlere ýygy etmek işleri alınıp barlýar. Türkmenistanyň prezidenti hasawatlar diňläp alınıp barlýan işleri ýygy derli gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. 7 aprelde Türkmenistanyň bütün dünýä saglyk güni bellenildi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bütün dünýä saglyk güni münasibetli geçirilýän köpçüliklerin velosipedli ýürüýüşe gatnaşdy. Aşgabatyň velosiped binasyndan uğralan ýürüýüş paýtagtyň gözel kunjoklerini öz içine aldy. Ýürüýüş şäheriň merkezi bölegini Ruhyet köşküniň ýanyny tamamlandy. Şeýle-de şanly sene münasibetli Arkadaş şäherine ýurdun ähli tewitlerine velosipedli ýürüýüşler medeniýet we sunugat ustaatlarynyň aýdym sazlyk hemde sport görkezme çykyşlary ýaýwanlandyryldy. 7 aprelde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyguly Berdimuhammedowyň we Russiýa Federasiýasynyň federal ýygnagynyň federasiýa geňeşiniň başlygy Valentina Matviyenkanyň arasyna telefon arkaly söhbetdeşlik geçirildi. Gurbanyguly Berdimuhammedow Valentina Matviyenkany doglan güni bilen öz adyndan hemde Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan tüýs ýürekden gutlap iň gowy arzularyny beýan etdi. Şeýle hem Türkmen halkynyň milli lideri oň Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklar pugtalandyrmaga goşýan uly şahsy goşandyny belledi. Valentina Matviyenka gutluklar we hoşniýetli sözler üçin hoşallyk bildirip, iki taraplaryň gatnaşyklary hassa pugtalandyrmakda Türkmen halkynyň milli lideriniň goşandynyň möhüm ähmiýetini nagtady. 8 aprelde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Marwalaýetyň ýolatyň etrawynyň Imambawa geňeşliginiň çägine 4500 hojalyga niýetlenen täze Döwrewap şäherçäniň düýbüni tutmak dawarasyna gatnaşdy. Şäherçe 800 hektar meýdanyna ýerleşip, ol 22500 ýaşaýjy üçin niýetlenendir. Tatlama laýyklykda jemi 4500 san jaý gurmak gözegine tutulýar. Olaryň 2490-sy bir gatly 5 otogly we 2010-sy bir gatly 3 otogly jaýlardyr. Şeýle hem bu ýerde geňeşligiň edara binasy 720 orunlyk 6 sany orta mektep, 320 orunlyk 8 sany çağalar bagy, saglyk merkezleri, 500 orunlyk medeniýet öýi, polisiýa we telefon poçta bölümleri, 2 gatly fewda merkezi, 2 sany ýanyň howpsuzlyk bölümi, 1000 orunlyk mesjid we 500 orunlyk toý mekany gurulyp ulanylmaga berler. Mundan başga da bu ýerde awtologlara hyzmat ediş nokady, goşmaça fewda merkezleri, 15000 kub metr suw aratsalaýjy desga, 10.000 kub metr lagym aratsalaýjy desga we 2 sany kuwatly elektrik beketleri işe girdiler. 10 aprelde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna Aşgabat Türkmenawat ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň Mar Türkmenawat böleginiň açylyş dawarasy geçirildi. Aşgabat Türkmenawat ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň umumy uzunlygy 600 km barabar bolup, oň Mar Türkmenawat bölegi 288 km. Ýoluň Uğrumar şäherinden başlap, ýolatyň we Türkmen
malayaly ilatyny kotlaryň golaýyndan geçýär hemde Demirgazyk Günnogor ugru boýunça Türkmenabad şäherine çenli uzalýar. Ýokary tezlik ýoluň giňişligini jemi 34,5 metr bolup, iki taraplayın ýoluň hereket böleginiň ýyny 22,5 metre deňdir. Açylış dawaratynyň dowamyny ýoluň infrastruktura düzümleriniň halkara standartlaryna laýyk gelýändigini tasdiklayan guwanamalar we şahadatnamalar gowşuruldy. Şol gün Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň Mar Türkmenabad böleginiň açylış dawaratyndan soňra Türkmenabad şäheriniň halkara howa menziline gelip, bu ýerde ministrler kabinetiniň göçme mejlisini geçirdi. Mejlisde ýurdy şol sany Lewap welaýatyny durmuş ykdysadydan ösdürmegiň wezipelerini seredildi hemde käbir möhüm meseleler ara alyp maslahatlaşyldy. Ilki bilen mejlisiň başlygy Dünýägözel Gulmanowa ýurdun kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça alınıp barýan işleriň netijeleri barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler hemde Lewap welaýatynyň häkimi gödäwçilik edýän düzümlerini alınıp barılan işler barada hasabat berdiler. Türkmenistanyň prezidenti hasabatlar dinläp, alınıp barýan işler bilen baglykda degişli ýol başçylary anyk tapşyryklardyr görkezmeler berdi. Kosmosda vize düşürmek uğruna ýöritilişin Sen Amerikan kampaniýasy yer bilen baglanşykly suratlar bilen paýlaşdy. Olarda Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat we ýurdun ilkinji akylly şäheri arkada görünýär. Suratlar halkara kosmos stansiýasynyň üstünden kampaniýanyň öz vize kameralar arkaly 4K formatyna düşürildi. Sen kampaniýasy dünýäde ilkinji gedek 4K formatyna kosmosdan yer ýüzüniň 24 sagat dowamly güni vize alyp görkezilişini geçirýär. Vize signal NASA'nyň infrastrukturasynyň üstü bilen yer ýüzüne iýerilýär. Kampaniýanyň beren beýanatyna görä, oň maksady elem giňişligini, giň jemgyýetçiligi elýeterletmek we yer ýüzüniň durmuşy täze, esasan üýtgeşik burçdan görkezmekdir. 2026-njy ýylyň 1-nji ýanwarynyň 1-nji martyna çenli bolan döwürde Türkmenistana nagd däl tölegleriň umum möçberi 3,25 milliard manatdan gowrak boldy. Nagd däl transaksiýalaryň umum möçberiň 83%ni post terminallar we beýleki tölegi enjamlar arkaly hasaplaşyklar. 17% elektron fewda pudonak amallar düzdi. Terminallar arkaly nagd däl amallaryň möçberi boýunça 928,12 million manat görkezji bilen Daýhan Bank 1-nji orny eýeledi. Şeýle Türkmenistan we Türkmenbaşy banklary ýokary netijeler görkezdiler. Elektron fewda segmentini 468,15 million manat transaksiýa möçberi bilen Halk Bank öňde barýar. Online tölegleriň işçiň ösüşi Daýhan Bankda we Senagatda hem hasaba alındy. Dünya täzelikleri 2026-njy ýylyň 10 aprelinden başlap Ýewropa Birleşiginiň daşarky serhetlerini elektron serhet gödäwçiligi ulgamy IES dol güýjüne işe girdiler. Bu ulgam Ýewropa Birleşiginiň düzümine girmeýän ýurtlaryň raýatlary üçin biometrik maglumatlary hökmany tapşyrmagy gödäwine tutýar. Ulgam ýüz keşfiniň suraty alınmagyny we barmak ýyzlarynyň ýazga geçirilmegini öz içine alýar. 12 ýaşdan kiçik çağlar daktiloskopiýa tapşyrmakdan boşadylýar. Biometrik maglumatlar 3 ýyl möhlet bilen saklanýar. Sonra gaýtadan tapşyrmaly bolar. Şol möhletiň dowamyna gaýtadan fiýahat edileni diňe ýüz suraty arkaly barla geçirmek ýeterlikli bolar. Latviýa, Litwa, Estoniýa, Germaniýa, Çekiýa we Fransiýa ýaly birnäçe döwlet eýýän biometrik däl 5 ýyllyk pasportlary kabul etmegi besetdiler. 2026-njy ýylyň 1-nji iýunundan başlap olara Finlandiýa hem goşular. Artemis 2 missiýasynyň astronawtlary Orion kosmos gemisining bortuny ýerden iň uzak aralyga uçan adam hökmüne täze dünýä rekorduny goýdular. Topor ýerden 406,608 km uzaklykdaky aralyga çykyp, öňki Apollo 13 ekspedisiýasynyň rekorduny 6437 km artyk geçdi. Mundan başga da gemi aýdan 8047 km uzak aralyga geçdi. Missiýa 2026-njy ýylyň 2 aprelini Florida ştatynyň Kennedy kosmos merkezine başlandy we 1972-nji ýyldan bäri ilkinji adamly ay ekspedisiýasy boldy. Uçuşyň umumy dowamlygy takminan 10 gün bolup ekipaj ay aýlanyp soňra ýere dolanar. Italiýa dünýäde işgärler öý haýwanlarynyň kesellemegi bilen baglanşykly tölegli ruhsat alma hukugy resmi taýdan ikrar eden ilkinji döwlet hökmüne taryha girdi. Täze düzgünlere laýyklykda işgärler kesellän öý haýwanlaryny iýdek etmek üçin ýylla 3 güne çenli tölegli ruhsat alyp bilerler. Şol bir wagtda anyk şertler hem ketgitlenenler. İşgär haýwanyň gyssagly bejergen mätäçdigini tasdiklaýan veterinar Lukman tarapyndan berilen resmi namany hödürlemelidir. Mundan başga da ittiýada pişik resmi taýdan mikrochip arkaly hasaba alynan bolmalydyr. Sport täzelikleri
Aşgabatda bütün dünya sağlık günü münasibetli figuralarını typmak boyunca Türkmenistanyň birinjiligi geçirili. Bätleşikler kışkı sport görnüşleriň sport toplumuna geçirili. Yarışa 3 görnüş boyunca çykyş eden 19 turgan gatnaşdy. 7-8 aprelde UEFA'nyň Çempionlar Ligasynyň 2025-2026 mewsüminiň çärek final tapgyrynyň ilkinji oýunlary geçirili. Bavaria 2-1 hasabyna Real Madridden üstün çykdy. Sporting bilen duşykda Arsenal 1-0 hasabyna ýeňiş gazandy. Barcelona öz meydançasyna Madridin Atletika klubundan 0-2 hasabyna utuldy. PSG Liverpool duşugyna Paryjyň klubu 2-0 hasabyna ýeňiş gazandy. Çärek finaliň jogap duşuklary 14-15 aprelde geçiriler. Yarışyň finaly 2026-njy ýylyň 30-njy maýyna Budapest şäherine geçiriler. Mehriban adamlar, size ýetirmek isleýän täzeliklerimiz şulardan ibarat. Ähli täzelikler bilen bolsa Türkmen Portal web saytymyzdan dolanlygyna tanyşyp bilersiňiz. Ýadyňyzdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.